Salam, Pombarh Koynekde ýanly koýnegiň biçilişini görelim. Boyun belleýäs. Boyu 150 cm bolmaly, 10 cm zapas oşup 160 edip belledim. Soňra aşyryň eýnine görä belläp, bellap çizdim we kesdim. Eýniniň bolmaly santysy 36 cm, taýyn bolmalysy men bolsa 41 cm etdim zapas goşup, sebäbi arka aşyryň arkasyny kesip zamok hem goýmaly. Şol sebäpli ulurak goýdum, zapasyny köpürak goşdum. Öňüniň biçilişi 7 cm açylyş goýdum we eýnini 3,5 cm gytakladım. Wytyczkan bellemek üçin 24 cm taýyn wytyczka bolmaly, eýniniň tikin hakyna 2 cm goýdum, 26 boldy. Aralygyny 10 cm etdim we wytyczkany 3 tane çyzyk görnüşine çizdim. Çizmek üçin çizgiçden peýdalandım. Wytyczkan iňini jemi 3 cm etýäs we aňyrky tarapyna geçirmeli. Arka tarapyna geçirmek üçin şular ýalak panardan peýdalanýan. Panara goýamda mata süýşme ýalak iňeleýän we şeýle geçirip çyzyp geçirýän. Görşüňiz ýaly ana arka tarapyna geçirilen bolýar. 3 ýerinden iňeledim. Pombarh süýşme ýaly. Arkasyny biçemde arka uzunlugy 42 cm. Men bolsa tikin haky goýup 43,5 etdim. 1 cm arkasynyň zamok goýulýan ýerinden oýdum. 1,5 cm bolsa ýanynyň birigýän ýerinden oýdum. Şonda aşyryň arkasy oýlanja bolýar we koýnek taýyn tikilenden soň goýja eýni oturýar. Eýniniň tikin hakysyna zapas goýup 7 cm açylyş goýýas we 2,5 cm gytaklap eýnini düşýäs. Häzir kesilen görnüşine seredin. Şeýle. Inni bolsa ýanyny biçmeli. Ýanyny biçmek üçin goltuga näçe düşýän bolsak boşulandan soň zborkolja bolmaly sebäpli men 10 cm goşmaly matam ýasadym, taýynladym ilki we ýanyň boyu menne 120 boldy. Pombarhyň tutuş iňine aldym 120 cm, epledim, 4 epledim we zborkasy ýeterlikli derejede alanymdan soň gytaklap lineyka bilen çizdim. Zborka goýdum şu taýyny aksentyny, gytaklap etege ýetirip gitdim. Inni ýeňiniň biçilişi Ýeňi 66 cm bolmaly. 67 edip belledim. Aşağına manjet goşmaly bolan soň kän zapasam goşmadym. 7 cm oýan ýerim, o taýsy ýanynyň birigýän ýeri we ýanynyň birigýän ýerinden soň ýokarlygyny ýeňi çalaja gytaklanyp oýulyp çykyp gitýär. Şular ýalag edip biçäýän ýagdaýyňyzda koýnek udobny bolýar hem-de rahat bolýar. Şeýle tikýän. Çeýniniň berýän razmerini elbetde ölçeýäňiz ýeňiniň agzyny hem-de çigin razmerini.